Gowa şu wagt. 95-nji 2000-nji ýyllar aralyk bolsa toýlar ýarga geçirilenine kän montaj edilmeýärdi. Şo kamerada näme funksiýa bar bolsa şonu ulanylýar. Ýöne şu wagt käbir toýlar şeýle bir montaj edilýärdi. Başdan soňa çenli pastanowşy bir kino ýaly. Aýdymlar zatlar käbir ýerden gurrun adam ýok. Men aýtjak bolýanym, başyny ogadan başlap bolar montaj bilen, love story'lar, klip ýaly, kino ýaly düşürip bolýar. Ýöne toýuň özüni içinden bolup geçýän zatlar, şo realny zatlar köpräk alsaň, şo gowolýam ka diýen hakyky toýdan pursatlar. Realny gurrunlar, realny wakalar hakyky toýuň içinden bolup geçýän zatlar bolsa gowurýan men. Şoňa nähil garaýaňyz, pikirleriňizi ýazyň dostlar. Bu biziň skladymyz, näme biziň tehnikalarymyz. Men begen ýanadym, ýene bir gezek arkan çekimden aýdyp bilýär. Hemral studioda şolar ýaly aparat, kamera meselesini biz hiç wagt hiç kimden prakat almaýas, özümizde bar. Şoňa begen ýanym. Şoň üçin toýuň kaçysy bar. Hemişe biziň isleşimiz ýaly bolýar. Käwagt plan kamera tapylmady, planda bar, on ýazat ýok. Standart hemme zat bolmaly ýaly. We ýanky ýagdaýda toýlar boydan başa montaj bolsa gowy. Ýa-da yerlikli öz ýerini ýöne toýuň hakyky içinden bolup geçýän zatlar paýlaşylsa gowy. Ýazyn pikirleriňizi. Şanyňyz sag bolsun, işleriniz uğruna bolsun. Hemral studio siz bilen. Uğraşyp bilemogy ýyly. Ömrümde birinji gezek saçymdy aradyp gördüm dostlar. Ataş aýtdy, sen kostumjal barga ýeňde saçyň gabat gelen okdy. Men saçym daralan okda. Öýleşile bulaşdyrýan gitdiýän men. Daradyp göränmok men, şonu gelişdirip bilemok özüme. Ýöne şu gün bor diýip daratdym men. Nähil görýäňiz? Ya öňkü gowmy. Şu gün jubileyni de toýmuz bar we täze pavilyon gurnadyk. Şonu görüp közesim gelýän men side. Şoň üçinem aýdym diňläň we men gowurýan aýdymlarymyň biri. Hakikaten sen de diyecek gol yana. Kung Fu Panda. Gördün mü böyle ne yapayım sonra? Kirlilere sen, illere burada, görünmüşler, kimi okudu, buraları uğrayan, yerler tutu, onurmen bolsuğun bağlışını En näme üçin arzu ýoly saýlayan bellek geçesim bolýar. Hiç ýyl ala dedim okda. Özüm näçe toýa geldiň diýdi, içindekilerden sorak gör. Hey, hey, bakarmadım, yüreğimi yakarmadım. Bu delice yüreğimi halından haber alarmadım. Original zadın hiçlari kemdel, kemçilik bar bolsa tesvirde belläy. Brand değil fe biz gelýär telle. Kovalabam yetip bolanok, baby calm down. Kutlu bolsun toýlar. Sag bolun, taýrak kysyn. Sizinkiler bolýar bula? Owa, öz inimiň oguljogynyň musulman sünnet toýy. Şuweleme. Elmäňe de Hudaý etsin Allah'ım.